A o neme bar-a, kim ady Nury, Umytmy taý şo oglanyň ady? Bir ýyl oturyp çykdy-a. A nemede nemedäkimi? Pedofilleň grubundanmy? Hawa. Hawa hawa Umyt. Umyt. Ene şony özle özleri tutdurdylar-a şony. Özleri tutdurdylar bilýäňmi näme bolanynam bilýäňmi sen? Bilýän men o hekaýany polny bilýän. Şu meniň efirime gelýä welin Umyt gelýädi-dä şolaň içinden. Bir şo Umyt gelýädi-dä welin bir günem muň üstünde Umyda bar-a kim şoň ady, lakamy? Tüňçe. Tüňçe. Tüňçe, tüňçe. Tüňçe. Onsoň şo tüňçäni Tüňçe aýdýar muňa sen diýýär näme üçin Nuryň efirine girýäň diýýär. Olam men girjek, men öz pikirim aýtjak, näme etjek diýýär. Ol onuň üstünde gohlaşýarlarmy? Ol ony urýarmy? O tüňçe diýilýänem iki-üç sany kürt neme tanyşlary getirip ony urdurýarmy? Soňam deport etdirýärler dämi soňam? Polisiýa berip. Neme? Umyt karoçe pompaçysy bolýar.